Yine Mar vilayetinde vatandaşlar, Mar vilayetinin Türkmen Gala etrafında Türkmenistan'ın belli satiri yatan yeri yaptı olsun. O Bahir oldu. Nur Muhammed Nazar halk içinde Nur İşke dip tanılıyordu. Şonun bir başından geçen vakası, yani o magnetofon zapislerde, YouTube'da zaten yok. Ben bir kullukdaşımdan eşittim bunu. Hakiki bolup geçen vaka şonun durmuşunda. Bir anekdot diye sevem böyle, ben şona aytıp bereyim. Umuman, umuman Nur İşke bir halka belli adam. O özün tanıdan adam. Bunu toya çağırıyorlar. Gel, ben bir ile belli adam, gel bizim toyumuzun açılışını et. Birinci sözü sen sözle deyip çağırıyorlar. Bulam kabul etti. O bir pes göğünlü adam olan. O sakamediya zat yok ekenine. Käbirleri özünü prezident hasaplap kaçıp berýändir. Onun ýaly däl. O son bulam diye maşyny minip diye goňşy owa bar ya toya diye. Ýolda gaýşnikler saklaýarmyş. Nuru kaka tek pasportam gerek däl. O водительский удостоверение de gerek däl, prava. Bir sana anekdot aýt, gideber. Ýa-ni Nur işe jogap berýär. Ýigitler, men toya barýan. Toyun açılışyny men başlamaly. Gaýra dedim. Özümüz ýaly garagöz oglanlar garaşyp dur. Men gijaga alyp barsam aýyp bor. Beýtmän ýigitler. Baraýyn, toyu açaýyn, sözlemeli sözüme. Sözläýin, gelýän ýanyňyza da otura diye anekdot aýdyp bereýin diýär. Daňat diýençe gereňiz anekdot bolsun. Ýok diýip aýşyklar. Nur kaka bir anekdot aýdan ok, giden ok. Aýt bir anekdot. Aý beýtmän ýigitler ýok. Bir anekdot gaçyr, gideber. Aý bolýar diýär, oňa bolsa diýär bir aýdaýyn siz anekdot diýende. Anekdoty önsüberin. Temiryazov adındaky köp ugurly keselhana, balnitsa. Adamın beynisini operasiýa edip çıkarıp, kelle çanakdan beynini çıkarıp, ýuwup arasalap, iriňlerini aýryp, ýerine goýup tikmeli. Ýa-ni bir çylşyrymly operasiýa. O ýanky adamyň beynisini atjalar. O bir nemede operasiýa edip duranam diye bir güýçlü professor diýär. Ýanky professor ay öze bir çaylık oldu bu ýadatda öze dip dereni maňlaýynyň derini syýyp gelin bir çay içelim dip diye çaya oturdular diye çay içmene. Soň medsestra ılgap gelýärmiş. Professor yankı çıkaran beynimizin yarısını murka pişigimiz iýäýipdir diye. Beynin yarısı yok diye pişig ýipdir diye yarısını diye. Ay diye ola bolmandır. Soň medsestra soraýdy. Indi näme etsek? Näme etsek bolar indi dip diye. Ýaýdan dur diye. Näme etmeli indi dip. Ay näme ederiz diye. Yartı beyni olsa da diye yerine salıp diye tikaymeli olur diye. Hiç olmasa diye Türkmen gala gaýşnik olur diýmişler. Ýanky professor. Türkmen gala diye gaýşnik bolar diýip diye jogap berdi diye. Eger şu Nur işe Bahir bugünler diýri bolan olsa, şu yartı beynini yerine goýup tikmeli, hiç olmasa dıvıta aktivist bolar diýip jogap berer Bahir.